Bu şekil ören ajaýyp spor çäretiniň geçilişini görkezýär. Ýöne gowrum we gerim boýunça ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aýja oýunlary ýaly köp uğurly spor çäretini geçirmek dünýädäki iňňäl çyşyrymly işleriň biridir. Çünki oňa degişi işleriň meýleşdirilmegi üçin ol mäşaý, ýarış üçin 10 gün we tamamlamak üçin bolsa ençeme ay zerurdur. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygynda oýunlaryň işiniň meýleşdirilmegi we geçirilmegi üçin ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aýja oýunlarynyň ýerine ýetirji komitet düredildi. Bu bolsa ötüçe we ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aýja oýunlarynyň ýokary derejede üstünlükli geçirilmegi üçin edilmeli işlere tarap ädilen ädimiň gysgaça tesirlemesidir. We've assembled the most highly qualified and experienced. Bari ogy 6 aýyň dowamynda çäreler boýunça iklimdaky ýokary derejelik hem tejribeli halkara hünärmenleri bir ýere jemlemegi başardyk. We Aşgabat şäherine häzirki wagtda halkara hünärmenleriň ýüzsü zähmet çekýär. Türkmenistanyň geljekki iri çärelerde we taslamalarda peýdalanmagy nukdaý nazaryndan biziň topormyz öz bilimini yerli işgärler bilen paýlaşmaga taýardyr. Held here in the future. Oýunlary meýleşdirmek boýunça nähili işler ýerine ýetirmek zerur. Our planning over the last 6 months has enabled us to Soňky 6 aý üçin meýleşdirilen işler spordyň her bir görnüşiniň Aşgabatyň Olimpiýa şäherçetiniň haýsy günçegine amala aşyljakdygyna aral maslahatlaşmaga mümkinçilik berdi. Biz turgunuş geçirilýän diýetgalar kesitledik. Lukmançylyk enjamlaryň möçberini takykladyk we dopingga garşy görüşmek boýunça gözegçilik maksatnamasyny işläp düzdük. Soňky final şäherleri işlerimizi finaldan geçirmäge we işgärlerimize tälim bermäge başlamaga mümkinçilik beretdi. Bu bolsa ýerine ýetirji komitet bilen ministrlikleriň wekilleriň jewslikde işlemegini finaldan geçirmek hem de ony gowlandyrmak üçin oňoýly şert öretdi. Biz petekler ulgamly we petekleriň paýlanmagyny, akkreditasiýa işini, buyruk we gözegçilik işlerini, oýun meýdançylarynyň dolandyryşyny, logistikany, ulug gatnawlaryny, lukmançylyk hyzmatyny, howpsuzlyk, protokol, bedek işleriniň urunulmagyny we beýleki bir näçe işleri finaldan geçirdik. In July, we commenced with our first version of the concept. Ýyl aýynda biz oýunlaryň işleri boýunça başlanyş uğurlaryny taýýarladyk. Bu uğurlar nusgu binadaky çäreler arkaly jikmejik taýýarlandy. Bu misaly çäreler diýeskanyň nähili ulanmalygyny beýleşdirmäge ýardym berdi. Hemde ähli esasy ministrlikler bilen ýerine ýetirji komitetiň agzalaryna işleri utgaşykda alyp barmak üçin mümkinçilik öretdi. İş uğurlary boýunça işgärlerimiz özleriniň ýerine ýetirmeli hyzmatlaryny we diýeskalaryň gerimini kesitlerler. İşlere taýinlik görürler. Hemde oýunlar wagtynda bu hyzmatlaryň amala aşylmagyna ýol başçylyk ederler. At games time. Spordyň bir näçe uğurlar boýunça oýunlar geçirmegiň iňňäl çyşyrymly iş boljakdygy aýdym görnýär. Wagt, utuk we netijeler urgamy spordyň 20 görnüşi boýunça nähili utgaşdyrlar. Providing precise timing for individual events. Her bir şäheriniň wagtynyň şäheriniň takyk görkezmegini talap etmek meseleleriň çyşyrymlygyny hasda artyrýar. Iklimiň tomoşaçylar köpçüliginiň oýunlaryň başlanmagyna sabarsızlyk bilen garaşýanlygy üçin täwilin goýulmagyna ýol berilmeýär. Bizim öňümizde finallaryň uzaýyn tapar bardyr. Biz ähli zatlary finaldan geçirmeliler. Tehnologiýa ulgamyna näsalyk bolmalylar. Onuň üçin sizin wagtynda taýýar bolmagyňyz ören zerurdur. Sizin her bir zat üçin ätiýaşyk ulgamyz we ätiýaşyk meýnamlaryň bolmaly. Biz bulary gaýta-gaýta finaldan geçireriz. Soňky 4 aýyň dowamynda biz wagtyn guruluşlaryň çyzyklaryny taýýarlamak boýunça halkara hünärmenlerden wara toran topardy öretdik. Bu çyzgylary işleriň meýleşdirişine ýardym bermek üçin ulanýar. Although the operational planning is a hugely İşi meýleşdirmek näçe çyşyrymly bolsa-da, onuň ötesinden gelmegiň güýçli bir usul bardyr. Şunuň bilen hyzmatdaşlyk etmek, meýleşdirmek, öwrenmek, tiýmek we paýlaşmak. Aýja oýunlaryň üstünlükli geçirmegi degişli wekilletleriň, hyzmatdaşlaryň we üpçüne bizleriň ählifi birlikde bir topar bolup, bir meýnama boýunça utgaşykly we taýdaşky işlemegine bagly bolup durýandyr. Biz taýin işleri tertipnamasyny taýýarladyk. Bu tertipnamada oýunlar üçin maksatnama boýunça ýetirilmeli tepkitleriň we geçirilmeli çäherleriň esaslary görkezlendir.
Muň içine oýunlary geçirmek üçin ýerine ýetirmeli we ýolundurmaly şäherleriň 2000-den gowragy ýerýänler. Oýunlaryň maksada laýyk geçirmek üçin maksatnamda gökülen şäherleriň ýerine ýetirmegini kepillendirmek üçin biziň ählimiz ýa-da zähmet çekmeliler. Bir grup oýunçy goýulan ýalňyşlyk meýlestirişin we taýýarlaryň beýleki ugurlaryna bir näçe täsirini We can ýetirdiler. deliver a successful games. Meýletinciler we oýunlar akademiýasy. The Games Academy was launched in Oyunlar Akademiýasynyň işi noýabr aýynda başlady we biz akademiýa üçin ýerli ilatyň arasyndan 400 işgär seçip almak üstüne işleýär. Bu işgärleriň Aziýa oýunlaryny işlemäge taýýar bolmak üçin Trivande Chance kompaniýasynyň halkara işgärler tarapyndan taýýarlyk okuwy geçiriler. Gurama her ay takminan 50 adam başlar we olar üçin gurnulan 3 aýlyk taýýarlyk okuwy, sınıfta okuw otagyny okatmak ýagdaýlary öwrenmek, meýilleşdirmek boýunça ýumuşlar, syna işleri boýunça taýýarlyk okuwy halkara bilermenler tarapyndan dolandyrlar. Meýletinciler iri sport oýunlarynyň esaty tapawutlanmaşy bol. Olar oýunlaryň gowy ýagdaýda has oňat geçirmegine täsir edýär. Awgust aýynda Ýerine Komitet resmi keşpin bedelini taýýarlamaga ýerişdi we ol ýerli we halkara beledçiler tarapyndan tamamlandy. Topor oýunlar üçin halkara üňlerine laýyklykda resmi keşpi, tumorlary we piktogrammalary işläp bildi. Topor teklif edilen resmi keşpe laýyklykda ýürüteli wagtlaryň bedelini işläp bilmäge başlady. Indi biz oýunlaryň görkü, tewda işleri we petekler üçin beden we şuna meýleş işleriň üstüne işläp. following the release of the marketing rights. Noýabr aýynda 5-nji Aziýa oýunlaryna marketing boýunça hukuklar berilenden soňra biz ýan bir näçe himayetkarlar bilen analyşdyk. We have invited 62 National Olympic Committees. Biz oýunlarda ýaşy gatnaşak, turgunlary getirjek 60 tane milli olimpik komitetlary çağırdyk. Biz milli olimpik komitetleriň şartly maglumatlaryny taýýarladyk we olaryň logistikasyny yerleşdirmek we olaryň toporunyň aşgabaty geçirjek ýaşy gatnaşmak üçin gerek bolan ähli maglumatlar toplaýar. Biz indiki ýylyň başynda wekilletleriň ýoly başçylygynyň maslahatyny geçireriz. Early next year. Indiki ýyl esasy Defanyň işleriniň we final sultana taýýarlyk işiniň maksatnamatynyň jikmejik meýleşdirişine gönükdirler. İşgärler toporunyň her bir agdaty işe goşulmalar, tälim bermeler, akreditlenmeler we oýunlar wagtyna ýerine ýetirmeli wezipetine bellenmeler. Oýunlar wagtynyň işgärleriň 99 götürmeli. 2 aý öňünden iş almalar. Sultana taýýarlanlar we wezipe berlenler. Şekiller taýýarlandy, tapgyrlar düzülen. Turgunlar taýynyp görýär we biz meýilnamanyň soňky aýlarynyň işlerini alyp barýar. Ýapyk binalarda we töwe sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň ýylyna 2017-nji ýyla geçmek bilen biz köp işleri ýerine ýetirmeli. Ýöne oýunlaryň geçirilmegi boýunça işlere gönükdirilýek aýdyň meýilnamamyz we baý tejribeli halkara topormyz bar. Bilelikde biz ýapyk binalarda we töwe sunaty boýunça iň üstünlikli 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirer.